sağ olun. Indi bolsa Ali Arsin bilen näme? Olay aplap betser gulaga ýalany. Teple otysa. Olay aplap yakşir gulaga ýalany. Teple otyr ýalany çynyny. Maňa tarap uzatma awuly dilini. Wagt kadar kimin kimdigini. Olay aplap yakşir gulaga ýalany. Teple otyr ýalany çynyny. Maňa tarap uzatma awuly dilini. Wagt kadar kimin kimdigini. Biz köle görrüňden daş bolan elinde, daş dilinde boş pas diňe. Hışı wısılar köpman taze yanalada ol ýathyrgan uzuýup berdine. Ýarışda her kime şekildim. Ulagy gijemeýän kerdiňe atı öpdülüňe. Terediňe dengdiňe. Tokoýda şiir bar ýalňyşyp duşaýma oň eliniň tersine. Yanlışmayan adam yok, varım da doğrum yok. Gidip geleni saklamo, bile yanak görmedi öldüredi yani yok. Olay aplap yakşir gulaga ýalany. Teplä otyr ýalany çynyny. Maňa tarap uzatma awuly dilini. Wagt kadar kimin kimdigini. Olay aplap yakşir gulaga ýalany. Teplä otyr ýalany çynyny. Maňa tarap uzatma awuly dilini. Wagt kadar kimin kimdigini. Dam dam, Gidip otyr. dam dam, dam dam. Ali Khan, gidip otyr. Baka Gidip otyr. Kuşlar Chinese Bakasına seretmen alacak bolsam Vakti seretmen işle. Ben o var ya kıyın işleri Okuduzmuşsun aydı onu kim dişledi Ocağa rak dişleri Ulama aytmana karamış başları Yarışda her kime şekildin. Ulagy gijemeýän kerdiňe atı öpdülüňe. Terediňe dengdiňe. Tokoýda şiir bar ýalňyşyp duşaýma oň eliniň tersine. Olay aplap yakşir gulaga ýalany. Teplä otyr ýalany çynyny. Maňa tarap uzatma awuly dilini. Wagt kadar kimin kimdigini. Olay aplap yakşir gulaga ýalany.